Täzeliklerden habersiz kalma, beni ağda ol, beni yatama. Täzeliklerden habersiz kalma, beni ağda ol, beni yatama. Hemejäze salam, men Altyn. Habersiz kalma gepleşigimiziň 228-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu bölümde betçe klipler, aydymlar ve söhbetiň utan ýanja videosy var. Dostlar, bu bölümde men birazjyk ýaragsy, şonda da size täzelikleri hödürläýin diýip geldim. Maňa gollaw berip bu bölmeye kejel like goýsaňyz meni bakymjak gowlaşar. Klip täzeliklerine başlaýas. Azat Dönmez fit Aýda Ýözdüň Sen ýaly. Azat Dönmez bilen Aýda Ýözdüň öňki aýdymlary hit bolupdy. Bu aýdymlary näderkä diýsen gyzykly. Sebebi biri var ayırmaz bizi yazgıttı. Seni kucak yatsamın ölüm yasıktı. Aýda Ýözdüň Sen odunca gül ýaly, şeýlesice dal ýaly. Dowam etýäs Nazir Habib bilen unutup bilemok. Dostlar, mene şu aýdymy bir aýdyma ara meňzetýän. Siz üçin hem şeýlem ýoksa diňe maňa şeýlemkä? Unutup bilemok, seýen diýip aglyşy gözümden geten o. Bilýärdiňe senden başga men hiç kimim ýok. Näçe diýsem diýen ýürekden hiç. Serdar Ağaly Iska Muslim bilen täze klip hödürläpdir. Bilen maňa sensiz dar bu dünýä. Tümlük gecelerimim sen bedeýän. Käte seni menden özüňi güzleýän. Käte menden özüňi güzleýän. Bilen maňa sensiz dar bu dünýä. Ýöne onu sen menden. Beyler komediýa janrynda täze klip hödürläpdir. Öýkelegim. Men öýkelegim, men öýkelegim. Näçe öýkeleseňem seni söýerim. Men öýkelegim, men öýkelegim. Näçe öýkeleseňem seni söýerim. Ceren Halnazar we täze klip hödürläpdir. Gülsün ýüzüm. Ceren aralarda ýezine täzelik hödürläpdi bolýan. Bu aralar täzelik hödürlemesini azaltdy. Gülsün ýüzüm, batyn bolsun negi gydym. Göz goňjam tugum meniň, sen başga boljan gydym. Gülsün ýüzüm. Bayram Nazarov с тобою рядом. С тобою рядом, мы с тобою рядом. Это о чем мечтаю я всегда в тиши. Со мною рядом. Inniki täzeligimiz Parahat Purjaev, Qara gözlerim. Saklany hamy bilen aýlanyp dur koca şat. Onu özüne yetip alada derdi bar. Bir maksadım. Halkaydym taýma gelenmizde Oğul Gıvriyemowdan bir näçe jany sesi aýdym. Gelin edi dostlarım ardamaydı yine tellere. Ey yar menin ardamı yeterim vay olgaçı qarıvıdı. Inni gelýär täze şahajamyza Google'dan täze soragyny dinläliň. Hemmäňize salam dostlar. Türkiýede 2 sany, bütün dünýäde 52 sany adamda 1 sany diýen soragyň jogabyny Akmurat Kabayev diýen agzamyz birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başardy. Dostcan, bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni täze soragy ünsüje dinleýäs. Sorag şeýle. Ak futbolkany Gara deňiz oklasak näme bolýar? Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa, hemişe gelişmýärdi menden 50 manat. Onu näme? Yaradık. Empo şarjyna başlaýar täze ýüz Lukman. Ýene bir empo täzeligi Ýazberdi Mahmudov
Doglan günün gutlayan käbäm ejem. Doğulan günün kutlayan arzu bizleyeni mehriban kevemizim Allah canım dileğim uzak bolsun yaşın ey mehriban. TikTok täzeliklerinde Jaytunur Söhbetjimay Ne Almanya'ya yedik şu an? Kofeci içelim. Ne business plan var mı ya aydın plan var mı? Toy planı var. Toy plan. Güzel. Nesip olsa. YouTube Shorts'ta Söhbetjimay täze aydymyna video paylaşypdyr. Okay, ladies and gentlemen. And two, 1, 2, 1, phone you go. So put your mind. Enemunin polya, enemunin polya, enemunin polya, hemme sana mengdesi gelya. Tamam dostlar. Ne nasip bolsa sağınca günlerden şu aydımı sizin için hödürler klibi bilen birlikte elbette bu aydımı 3 yol yerine getirdik. Biz bilen ağır dostlarımız bilen paylaşın. Bu enemunin polya. Inni Elias ingowaran şarjyklarymyzyň birine köňleri ýatlar şarjymyza berdi bi Mehri Ömür Zaya. Nerli gözlerin, sırlı sözlerin beni bağladı. Yöne bilmedin, hiçten duymadın sevgilerimi. Şafakitlerin, aydın falların, allemen yüreğimi. Ananayım ona, yeka sözümü, men biririn canımı. Ananay filmin bek sügüme, sen filmin. Yine bir köňleri ýatlary şo döwrüň betduedi bilen DJ Bega we Laçin Mammedowa diňe söýgün gerek. Ağlamasın ağlama da, yine bana dime yadadan. Yaralanan bu yüreğimi, neçe balklar ağladan. Sana sevgi deseler de, benim için sardadan. Şeyle birin arzuğuna, şunun için ben seni ağladan. Ay ola sen bana näme diýen, senin elin yetmez bana. Benim tüyenim nirtemeliýär, belki gönlüm yetmez sana. Hey ola sen bana näme diýen. Inni Elias tesirleri okumaly şarjymyza ilkinji tesir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Bayram Han. Salam meditama tuğulemi gaty gowy bölüm bolupdyr elimde ama üstünlükler diňe öňe. Köp sağ olun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimi Yusuboviç. Kazandan salam, spasibo başa işiňizde üstünlük hukman gepleşikde okan garaşyan. Köp minnettar. Yine bir tesirimiz Üýtgüşk ady bilen salam altyn salam meditama işleriňiz gowy alyp barýaňyz, işleriňizde üstünlük arzu etýärs. Rossiýa Peterden salam ýollaýar, şatlyk pena muradowlar. Gollaryňyz üçin köp sağ olun. Biz hem size ullukan salam ýollaýarys. Inni Elias soňky tesirimize yine bir Üýtgüşk ady bilen salam meditama siziň pirdaçaňyz bet sen hem bet gowalyp barýan täzelikleri Azerbaýjan ýylynden privet. Bizim hem Azerbaýjan ýylyna ullukan salamymyz bar. Dostlar, bu bölümde iň halan klibiňiz haýsy? Hukman tesirlerde bellen şeýlelik bilen men hem siz bilen hoşlaşaýyn. Özüňize gowja seredin. Paka. Ya şoňdan öň aýtaýynmy? Dile настроение. Like koyun. Ya diyen inanay bilemem. Doğru aydıptır na. Salam. Salam yolluya şatlık benim radifler. Näme deyin? Projektinizi predaçağınız. Projekti yok. Hemiş predaçağınız. Neyden geldik ha bu ses aklına? Ben näme deyin ondan orkasa var? Bölümde iň halan kliw.
edin